Altynjy bölek Injil bilen Mesihiň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem Müslüman doganlarym, geçenki derslerde aýdylan gürrüňlere görä size hem şu ilim hasyl bolandyr ki, tamam mesihiler Towraty kabul etýärler. Her bir mesihi ki özüne men mesihi diýip aýtýar. Injil meň kitabym diýip aýtýar. Injili men kabul etýän diýip aýtýar. Şu Injili Mättanyň bäşinji böleginde, on ýedinji aýatynda äp-äşgär köre belli gürrüň ýazgyly durandyr. Eger bu wagtda eliňize Injil düşse, ki hemme mesihiler, hemme injililer Towraty biz kamyl suratynda kabul etýäs, şoň içindäki bar gürrüňler ýekan-ýekan amal edilmeli diýen duýgy bar. Emma gynansak-da şu gün kunçlaryň şu Towrat diýip ýazyp goýan zatlary bar. 31 bölekden bar hem bir düzülen zat bi. Şu 31 bölekdäki düzülen zadyň içinde nagadar-ha zatlar bar ki ony akyl kabul etmeýär, iman kabul etmeýär, adamzadyň şerefi, şerafaty kabul etmeýär, adamzadyň gaýraty kabul etmeýär musulman doganlar. Imandan aýra, ýene bir dogry düzgünli adam, dogry duýguly adam, dogry düşünli adam şeýle bir zat kabul edip biljek. Geçenki zerhede aýtyp berdim-a, Hezreti Lut aleýhisselamyň gyzlarynyň halyna bolan gürrüňi Hudaý saklasyn şular utanman ýazyp goýupdyrlar. Biz-ä şuny okymadan gorkýas dogrusy. Geçenki zerhede aýtyp berdim-a, Hezreti Isa aleýhisselamyň arkasyndan, ar kakalaryndan nauzubilla iki däne zynakar salyp goýupdyrlar Hudaý saklasyn ýaly. Bu günki dersimizde Hezreti Dawud aleýhisselamyň gürrüňi. Dawud iki biz imanymyzda o Dawudyň hakynda bu gürrüň ýok. Dawud iki biz imanymyzda ol Dawud pygambar ol. Ol günäden saklanan, ol mäsum ynsan ol. Ol hiç wagtda beýle bir zat etjekge. Emma şu Dawudy keşde şu günki gün Towratda şoň hakynda gürrüň aýdypdyrlar musulman dogan. Men şu size aýdyp bereýin, gyzabat hem musulman doganlar bilen. Nälekem Dowamy Semuil Semuiliň ikinji böleginde şu Towratyň bu-da bir böleginiň biri şi, ştada düzgün getiripdir, Dawut we Beteşbag diýip, on birinji böleginde. Dowamy Semuiliň, Semuiliň ikinji böleginiň on birinjisiniň baş şagynda getiripdir, Dawut we Beteşbag diýip. Dawut diýerler kim? Indi Dawut şularyň Dawudy däl, biziň Dawudymyz däl bi. Dawut pygamber eken, biz kabul etýäris, beýle bir iş hiç wagtda etmeýär. Emma şularyň Dawudyň hakynda, Dawut aleyhisselam hakynda aýdan gürrüňini men size aýdyp bereýin. Dawuda Dawut aleyhisselam Beteşbeg diýerler kim? Beteşbeg diýerler bir däne zenana. Elýaam diýen adamyň gyzy. Uryýaýy Hiti diýen adamyň-da zenanasy. Gürrüň nämäň üstünde? Gürrüň şuň üstünde. Hezreti Dawut aleyhisselam ýazyň günleri leşgerlerini o kafirleriň üstüne iberýän. Ýoab diýen bir däne başlygy barmyşdyk. Bir däne komandony barmyşdyk. Bir däne fermandasy barmyşdyk. Şu Ýoab diýen adam Amun diýen taýpaň hulasy üstüne leşger çekip, kafir jamatyň üstüne leşger çekip, olary basyp alyp, Hazreti Dawud aleyhisselam-da Orşelimde galdy diýýär. Habary kimden al? Habary şulaň Dawudyndan alyndy. Bir gün diýýär, ýatypdyr diýýär Dawud aleyhisselam, ikindi nara turandan soram bamyň depesine çykypdyr diýýär, öýüň depesine. Hawa horizon çüreyim, bir sawadym açaýyn diýip diýýär, göňe çykypdyr diýýär. Göňe çykandan soň Hudaý saklasyn diýýär, bir zenanany görüpdir diýýär, suwa düşüp durmuşjyk diýýär. Muny görüp de Hudaý saklasyn muň gewni gitýär muňa. Kim? Şunuň ýazan Dawudy. Biz bu Dawudy kabul etmeýäris. Bu many pygamber, biz hiç wagtda pygamberler hakynda beýle bir etikat musulman doganlar kabul edip başarmaýarys. Çünki olar Hudaý teberek we taala tarapyndan intihap edilen bendeler, seçilen bendeler. Allah olary özi günälerden saklapdyr musulman dogan. Gözi düşdi ýaňky zenana. Haýsy zenana? Ýa Beteşbeg diýen zenana. Gözi düşýär ýaňka, gewni gitýär ýaňka, etek düşýär, şu taýda bir zenany bar, falan ýerde zenanyň öýi bar, şeýle-şeýle kim şo, oňa Beteşbeg diýerler. Kim ol? Falany. Gidiň getiriň şony diýdi. Gitdiler getirdiler diýýär. Nauzubilla, şu taýda goýlan, ýazlyk goýan Dawut şo bilen alakalam ýatyp turdy diýýär. Zyna etdi diýýär. Ondan-da soňra o zenan suwa düşdi diýýär. Gu çykyp gitdi diýýär. Soňra bu zenana habar berdi diýýär. Men-ä gewreli boldum diýip diýýär. Aňsatjak Hudaý saklasyn şunuň aýdyşyna görä. Aňsatjak bir pygamber diýip duran adamy zynakar märefi etýär Hudaý saklasyn. Habary kimden alyndy? Habary ýaňky Dawutdan aldy. Şunuň Dawudyndan. Biabraýçylykdan çykjak bolýar. Nämäň biabraýçylygy? Bir zenanam hop, nowzubilla, gewreli edipdir-da, gewresine oglan galypdyr-da. Näme üçin biabraýçylykdan çykmaly? Onda şu Ýoab diýen fermandasy bar-da, o taýda leşgeriň içinde. Şoň içinde-de şu ýaňky zenanaň adamsy bar, Uryýaýy Hiti diýe. Bu-da şu leşgeriň içinde janyndan, malyndan, hemme zadyndan geçip uruş bereniň biri. Ýoab diýen başlyga name ýazýar, kim? Dawut. Name-de şeýle-şeýle şol ýaňky Uryýaýy Hitini meň ýanyma iber. O-da iberdi diýýär. Barsaň, Dawut geldi diýip aýt diýýär. Şu Aleýhissalatu wesselam diýmejek bolýan şuny şulaň Dawudy, gürrüň şuň üstünde. Dawut geldi diýip aýtýar saňa. Şondan geldi diýýär. Näme? Salam hal-ahwal soraşandyrlar. Leşgerden soraýar, ondan soraýar, mundan soraýar. Onda şeýle-şeýle, onda sen git öýüňe diýip diýýär. Gapdalyndan bir topar hedaýa aňry bärde öýlerine garşyn Dawut diýe gönderipdir diýýär. Bu şo gije öýe gitmeýän diýýär, şo kahyň sakçylarynyň ýanynda, şolaň ýanynda gije galdy diýýär. Ertir habar boldy diýýär Dawudyň, kepgirden öýüniň öýler öýüne gitmäpdir. Öýüne näme üçin berýär bilýäňmi? Şo öýüne barsa, zenanyň ýanyna barsa, gewresinde galan oglan kimden belli boljak? Öz adamsyndan belli boljak. Şo biabraýçylykdan çykjak bolup şeýdip dudandy. Bu öýüne gitmäpdir. O muny çagyrýar, sen näme öýüňe gitmediň? Sen palan wagt bäri leşgerde gezip ýörsiň, urşup gezip ýörsiň, sen öýüňe gitmesildiň näme? Onda ýa Dawut diýip diýýär, şeýle-şeýle, ine-lekem leşger otada jeňde ýatyr, farmandam otada jeňde ýatyr. Beni Ysraýyl hemmesi barlakym goşun bilen meýdan jeňde ýaty. Men bu tada bu günki gün zenanamyň ýanyna baryp, hoşlugymy et, hoşluk etmekligim beýle bir zat gelişmer. Men beýle bir zat kasam içýän Hudaý saklan Dawut aleyhisselam janyna kasam içipdir. O kasam içmese dogry däl bu tada. Ki kasam fakat diňe Hudaý Teala içilýär, ýa Kuran içilýär. Şu suratynda Bi, men ne gitjek ýa diýdi. Kasam içdi diýýän. Şeýlemi hawa? Onda bir kun sada gal diýipdir. Sen ertir gida diýen gürrüň, bir gün gida diýen gürrüň. Hulasa şunluk bilen bu bir kun sada galýar. Dawud aleyhisselam muny ýamaşan Şama çagyrýar. Şama çagyrypdy, iýmit berenden soňra muny mes etdi diýýär. Kim? Ýagny Dawud. Dawud ýeke Towratda gelip durdy. Ýagny ýalňyşmaýan arada aleyhisselam diýýärdi näme? Muny diýýär, mes etdi diýýär. Mes etmekden maksady näme? Ki gitsin zenanynyň ýanyna, We nauzbillah hulasa şu öýüne barsyn, oglan şondanlygy belli bolsun. Bu-da mes bolsa-da gitmedi diýýär maňa. Gitmäpdir, öýüne gitmäpdir. Ertir daň atýar, muň ýene gitmedigi belli bolýar. Dawut ýene ýol oýnady diýýär. Haýsy Dawut? Şu Towratdaky bar Dawutda. Dawut ýene ýol oýnady diýýär. Näme ýol? Onda bir nama ýazdy diýýär. O Ýuap diýen fermandasyna. Kimiň eline berjek? Şu Uriýaý Hitiň eline berjek. Kim şo? Ýaňky zenanaň adamsy. Şoň eline öz ölüm namasyny ýazyp beripdi. Nama ýazypdyr, şeýle-şeýle inen kişi nama baranda, şu Uriýaý Hitini bir jeň bolanda, bir daraň-direň ýere okla şuny, aňyrdan güýçli-güýçli duşmanlar bolsun-da, wursun-da şuny öldürsin-le diýýär. Näme etjek bolýar? Şuň adamsy ölsün, Zenanysy bir sany dul galsyn, kim aljak? Ýene şu Dawut aljak. Heleý edip aljak. Şo biabraýçylykdan çykjak bolýar. Şu aýtyşy ýalak bu bendede näme, jany-malyny feda edip beren adam gitdi diýýär meýdana, leşgere bardy diýýär, namany ýaňky öz Ýoab diýen fermandan teslim etdi diýýär. O-da okyp diýýär, eý şol Dawudyň aýtyşy ýalak edip diýýär, Muny diýýär, leşgeriň bir, ho bir gyndan gyn ýerine, aňyrda duşmanyň güýçli ýerine oklapdy diýýär. Şoluk bilen diýýär, bu diýýär, öldürildi diýýär. Bäri Hurasana name gönderilýär, habar ýetýär, Dawut aleyhisselam hoş bolýar. Bagyşlaň, men aleyhisselam diýdim. Şunuň Dawudy-da. Dawut hoş bolýar. O şondan öz Ýoap diýen fermandasynyň eden işinden mana hoşlugyny aýtýar. O şolluk bilen ýaňky zenany ýas çekmän durýar. Soram muny aýal edip aldy diýýär. Kim aldy? Dawut aldy. Häki biabraýçylykdan bir hom çykdylar hany, bilýäňmi? Biabraýçylykdan bir hom çykdylar. Muny aýal edip aldy diýýär. Ondan soram ýaňky göwresinde galan oglan bar-da, bu-da dämi indi dünýä gelmäň gory. O tarapdan habary kimden al? Şyň Towratyň içindäki ýazlyk goýan Hudaýdan al. Ýagny şulaň Hudaýyna görä dändi. Ki bulaň Hudaýy bar, biziň Hudaýymyz däl hakykatynda. Şoň bula Hudaý Tagala hakynda bir zatlar aýtýarlar, ki biz Hudaýy kabul etmeýäs esen ýagny. Hudaý Tagala hakynda bir zatlar aýtýarlar şular, ki biz Hudaýy kabul etýäs musulman dogan. Näle kim? Hudaý Tagala diýişdada Hudawend diýipdir özi. Natan nebi ra nezd Dawud feristad. Natan diýen bir pygamber diýýär, Dawudyň ýanyna iberdi. Näme üçin? Şu eden işiň ýalňyşyny düşündirjek. Şoňa tobany öwretjek. Toba etmeli sen diýip aýtjak. Babajan, bir adam iki pygamber atdy hyýabanlygyna girip beren adam-da nauzubilla zyna edende şo-da günäligini bilýär. Şo-da şondan toba etmelidigini bilýär. Bir adam pygamber, bir millete baş bolup beren adam, adamlara din öwretmäne gelen adam heý tobaň nämeligini bilmermi? Oňa tobany öwretmek üçin jedip birden Natan diýen pygamber ibermeli bolupdyrlarmy? Hudaý şu ýazlyk goýlan aýdymy okyp berin dändi. Şonda şu pygamber ýagny Natan diýen pygamber gelip-de Dawuda şeýle-şeýle, seň edişiň ýalňyş, şuny gowy düşündirip muňa, muny toba etmekine sebäp bolýar. O zenany derhal suratynda ýaňky zenanany bar ahym. Beteşbeg diýen zenanany Dawut diýke, Towrat diýke ony heleý edip alýar. Göwresindäki oglan-da soňram ölýär. Soňram ondan soňram Ýamaşşadan ýene göwresinde oglan galýar. Ondan kim dünýä geldi diýýär. Suleýman dünýä geldi diýýär. Haýsy Suleýman? Şu Suleýman aleyhisselam. Suleýmanyň manasy näme diýipdir? Suleýmany mähbuby Hudawend, Allanyň söýeni diýipdir diýýär. Indi gaýda musulman doganlarymyz ştada ýene bakan bir geň galmaly gürrüňler da. Şunuň pygamber diýip duran adamlary geçen jelsede aýtdym ha. Isa aleyhisselam keşe Isany kabul etýär diýip aýtýar. Oňa nesep namasynda kim salyp goýdular? Iki däne zynakary. Bu taýdan-da Hezreti Dawud aleyhisselamyň ogly. Hezreti Süleýman aleyhisselam bolsun. O Süleýman aleyhisselam iki bir pygamber. O kimden önüpdi? O kimden dünýä gelipdi? Bir zynakar zenanadan. O musulman dogan galany sizin özüň gyzawet edin da. Şuň içinde nagadyr ha şuňa meňzeş zatlar bar. Şu ýanky okyp berdim aýaky. Semuel 2-nji Semueliň 11-nji bölümiň iç jagazynda da Ýene-de nauzubilla şu Dawut pygamber diýip duranlarynyň bir bir iki däne öweý bar hem aýal doganyny şoň ogul Hudaý saklasyn nauzubilla zyna edipdir diýip aýtdy. Näme edipdir? Zyna edipdir diýip aýtdy. Ikisi-de Dawudyň gyzy, Dawudyň ogly. Ýöne öweýmişlikle ha şo suratynda nauzubilla şuňa meňzeş zatlar bar şoň musulman doganlar. Onuň şeýle bir zat hiç wagtda-da Allah Taalanyň kelamy, Allah Taalanyň kitaby bolup başarmaýar musulman dogan. Onuň üçin-de Allah tebaraka taala Kuranda Yuharrifunal kelime an mewadihi diýär. Şu ýehudiler, mesihiler Allah Taalanyň kelamyny tahrif edipdirler. Şu Towraty keştada du, Injili keşiň aşagynda du, şuň içinde Allah Taalanyň kelamyndan biz belkol inkar etmeýäris ýokdur diýip. Içinde bolmaklygy mümkin nagadar zatlar Kurana görä jur gelýär. Emma musulman doganlarym şular şuny gaty suratda degişdiripdirler we şuňa meňzeş teleke-teleke zatlar şuň içine getirip-de salyp goýupdyrlar. Maksatlary näme? Maksatlaryny geçenki jelesede aýdyp berdim-ä. Maksatlary şeýle bir günälere atly jelbe berjek bolýarlar. Şeýle bir günä bolsa bolubermeli, bir etse edibermeli, soran toba etse edibermeli. O şuňa meňzeş barahym bu zatlar bir aýyp ýok diýip barahym şeýle bir adamlara duýgyny orta oklaýaly Hudaý saklasyn. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.